Arkadaş şäheriniň enenin we çağanyň saglyny goruş merkezine täzeli gejesi ýurdumyzda ilkinji bäbek dünýäni 2024-nji ýylyň Päkin paýhasy ummany magtmuly Pragy diýen şygarly ýylmyzyň ilkinji pursatlaryny kakyglyfleň maşgalasyna dünýäniň ogul bäbek olaň 3-nji perdendi boldy. Dogulun ogul bäbejiň agramy 4 kilogram 230 gram we boýy 54 santimetr ölçeklerde belli alyndy. Bäbejige onuň ata-enesi Arkadag diýip at goýdular. Körpeje bu adyň daqylmagyny ýüreklerine beslep gelen ata-ene 3-nji ogullarynyň geljekde gahrman Arkadagymyzyň hemem Arkadagly gahrman serdarymyzyň öwüt nesihatlarynyň ugralyp, watanymyzyň adab-raýyny belende galajak çagy bolup ýetişmegini arzu edýänliklerini aýdýarlar. Täze ýylyň ilkinji pursatlaryna dünýä inen bäbek ýagdaýlar kanaglanarly. Päkin paýhasy ummany magtmuly Pragy ýylynyň ilkinji bäbeginiň dünýä inmegi ýaly ýatyn çykmajak ajaýyp waka münasibetli hormatly prezidentimiz we gahrman Arkadagymyz onuň maşgalasyna ýadygarlyk sowatlary iýerdiler. Sowatlary bagtyar maşgala dagaraly gowşurly. Hemem hormatly prezidentimiziň we gahrman Arkadagymyzyň adynyň gutluglar we eň oňat päk arzuwlary aýdyldy. Men Ahal vilayatynyň Göktepe Etramy Izgan şäherçesiniň ýaşaýjysy Kakagelde we Oglabat. Maňa Päkin paýhas ummany magtmuly Pragy ýyly diýilip yglan edilen 2024-nji ýylyň ilkinji pursatynda Arkadag şäherinde enenin we çağanyň saglyk goruş merkezinde ogul perdendim dünýä indi. Maşgalamyz bilen maslahatlaşyp Arkadag adyny takmagy makul bildik. Gahrman Arkadagymyza Arkadagly gahrman serdarymyzyň ugradan sowgatlar üçin ine ýüregimden köp sag bolsun aýdýaryn. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri urwaşyklara wetlensin.